السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته وعزته تتم الصالحات وتنزل البركات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا ومولانا قرة عيوننا إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. بيك الله تبارك وتعالى هم أنذن طاعات وإبادت لنذي صالح عمل لنذي خداي چين أترشق لنذ ومحبت لنذي دعاء خير لنذي لطف كرم بلا قبول دبتا همانذا إيلون تشرينذ دوس يارنذ قوم خيشنذ إناتانذ أغلغيذنذ دنيا وآخر سعادة قننمك يدعاقلق بيتن إن شاء الله. خداي تعالى إن شاء الله هيج وقت نامارد ذار ماتات اتمثن إن شاء الله. يوردمذي parahat vatanımızı emniyet, ulamalarımız ve milletimizin ağzı birliğine saklasın inşallah. Allah Teala izzetini arttırsın. Beyittirip alıverdi beri zamanın içinde kışın gecelerini ulukon mescidi sığman oturup mübarek Peygamberimizin yaşayışından ve onun mübarek sözlerinden ve terbiyet veren aziz insanların bereketli derslerini eşitesip tıkılışıp oturmalı. Elbette oturuşunuz bereket, nur o da mescidin içinde Allah Teala dünya ahir hayır maksatlarını yetirsin inşallah. Birimi evrak da süyüşteniz anıdan ne gelip duranma yanınız zekada cay verseniz Huday izzetini arttırsın inşallah. Geçen haftede Pek Allah Teala köklüdüğünden din dünyanızı avat olsun canım Huday. Pek Allah Teala köklüdüğünden azanın buyuruluşunu, nehil gelişini hizmetinize yetiriptik. Peygamberimiz mübarek 54 yıl önce yaşında mescid salınıp, otoklar salınıp, mescidin eyvanını becerilip azanın buyuruluşu ve Hazreti Bilal radıyallahu anh Mekke-i Mükerreme ve Medine-i Münevvera ve Beyt-ül Mukaddes'te belki kuri zeminine evvelin Allah Teala'nın ağzını tutup azan çeken büyük insan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin gavuriyen sahabalarının biridiği pek Allah köklüdüğünden geçipti. O hem azanın manalarından Allahu Ekber'den te La ilahe illallah variyança hizmetini de yetiriptik ve vaad ediptik. İnniki haftede bir muhtasar suratından azanın bir muhimrak gurrunları bir il arasında bilamal gurrunlumuz köplerce cemaat ve nahilli şeyle veliye şoda da atılata qovulacak değilecek bir meseleleri gerçi bir metlepten çıkmalı olacak. Resulullah'ın zindigi namasını bir 10-15 dakikada olsa inşallah o da götürmerin. Ohum başka da 3 meselede yine de Huday köklüdüğünden yaddaş ettim. Azanı değişli çından bilmeli vurrunla.
İnşallah onu hyzmatyňyza ýetirip, izinden wagt bollugundan Peýgamberimizin mübarek ýaşaýyşyndan hyzmatyňyza ýetirersin inşallah. Geçen hefte azan kelimeleri ve azan manalary geçti. Emma bir kelime galdy. O da haýsy? Erti namazda as-salatu hayrun minen-nawm diýilýän kelime. Geçen hefte hiç agdalan näldir? Beýik Allah köklediğinden bir hefte galdy. As-salatu hayrun minen-nawm fakat erti namazda aýdylýar. Manasyny görsene. As-salatu hayrun minen-nawm. Ey sesim eşdiýän, namaz ukudan gawudyr. Namaz yapmaktan gawudyr. Sadece manasy var. Ey musulman, ey mu'min, as-salatu hayrun minen-nawm. Namaz ukudan gawudyr. Namaz ukudan gawudygyny men kafir de bilýär, musulman ne bilýär. Men insafy bady bilýär, insafy ýokdy bilýär. Men namaz okuýanny bilýär, okuýmaýanny bilýär. Hiç yatyp galmadan, gaflatyň içinde galmadan namaz gawy bolmajakmy? Men hemme kişi bilýär. Emma bir tezekkür eşdiýän adamlara, ey musulman, namaz gawdyr ukudan, namaz gawdyr gaflatdan, namaz gawdyr yatyp galanyndan nip? Sen öz nişatyňdan çyryň. Turan moýuňda Hudaýy ýada salyp dehret kılışına aýtjakmy? Dehret kılıp da el yüzüň ýuwup tamam günehler dökülüşine aýtjakmy? Bismillahirrahmanirrahim diýip erkadam bolup mescide gaşyn ýürüýüşiň aýtjakmy? Jemaata sataşyň aýtjakmy? Gaflatda wagtynda tamam heýwanlar it kuş oýu wagtynda men insan oýu bolma, men ýatmaýyn diýipdi. Hudaý Taalaň azamatynyň beraberine maňryň ýerde goýup secde etseň aýtjakmy? Häzir gündogmaka, günnüýdüň girmeka daňatan wagtynda Hudaý Taala'dan Hudaýa bunu maňa ırsgal ber, maňa bereket ber, men dinim we dünýäme bereket ber diýip dileýişimizi aýtjakmy? Burika li ummeti fi bukuriha diýipdir Peýgamberimiz. Peýgamberimiz aýdy, ozal gürrüňi kamil geçdi. Hudaýdan diledim, erti namaz wagtynda men ummatyma bereket ber diýip. Dogan kabul boldy diýipdir Rasulullah jan. Erti namaz wagtynda burika li ummeti fi bukuriha. Men ummatym erti namaz wagtynda ırsgalana dininden çyryň, dünýäsinden çyryň bereket berildi diýipdir. Erti bilen as-salatu hayrun minen-nawm. Erti namazda aýdylýan bir mübarek kelime. Namaz gawdyr yatmaktan, iştihandan çyryňdi, açyk hawaňdan çyryň, neşatyňdan çyryň, diniň we dünýäňden çyryň, hemme tarapdan namaz gawdyr diýdi. Namaz gawdyr diýip erti namazda aýdylýar. Hudaý Taala Qur'an-ı Kerimde aýdy: "Auzu billahi mineşşeytanirracim. Aqimis salata lidulukiş şemsi ila ghasaqil leyli ve Qur'anal fecr. İnne Qur'anal fecri kana meşhuda." Beyk Allah Taala biz insanlara, biz musulmanlara evvela emretýär, üstüne de teşvik etýär. Kysgaçyk manasyny aýdyn, şon men gurrundan çykmalladan. Ve Qur'anal fecr. Erti namazda Qur'an okuy, yani erti namazyny okuy diýdi. Hudaý bizi teşvik edip näme diýär? İnne Qur'anal fecri kana meşhuda. Erti namazyň Qur'anyna perişteler şahit bolýar diýipdir. Yani näme? Yani bizim hemmemizin şu mahal giyce ve amalımızdan çürüyüm gelyen ferişte var. Bizim kavimimizi ve telekamizi yalıp duran. Erti dana tanına şöyle gitmeli. O hem günnüydün feriştesi gelmeli. Bizim amalımızı yazmadan çürüyüm. İmme şu erti namaz var okuyacağımız. Ya şunu erti okuyup ya erti okuyacak. İnne dana tanına uçup gitmeli ferişteler var. Şöyle giden aklı ya da namaz okuyorlarına biz de şu Kur'an'ı eşitip lezzet alacak gibi. Ol dana tanındaki geliyen ferişteler ki ba. Emme akşamki ferişteler dana tanına gitmeli da Allah Teala aydiye inne Kur'an'el fecri kâne meşhuda. Akşamki ferişteler gidenak diye de erti namazda bir de şirket edecek deyip eşitecek deyip diye.
Hud Allah Ta'alan kelami on meşlenci para Suriye Beni İsrail'le şuur. Ohan as-salatu hayrun minen nevm nahil bolmasın. Namaz okudan qawdur. Feriştelen gelip şirket etjeli, dünyandan çüreyim, sağlığından çüreyim, bereketinden çüreyim, iştihangdan çüreyim. Behterin hava danışmentler diye behterin insana yokumlu hava gün doğmaka dangdan ta gün doğuyan çadi vay diye. Behterin insana mufid. Gün doğunna ol mufid gaz khunsa waliya diye. Ondan meyle gün doğundan sonra turanda o gazdan o mufid havadan hayırlı olmaya diye. Yatan adam da şondan hayırlanıp bilmeye diye. Oya olup şondan hayırlanmalı diye. As-salatu hayrun minen nevm. Otur vermeli üstüne. Namaz qawdur yatmaktan neyip? Azanın erti namaz vaktinde mübarek kelimelerinden. Emme ey Müslüman yerde koyuluptur be. Haçan maşlaptır. On bir avadan bir bereketli gurrunu var. Bir vakt Hazreti Bilal erti namazı azan çıkıptır. Erti namazın azanına o vakt as-salatu hayrun minen nevm yokmuş. Ohan peygamberimizi öğrettir. Peygamberimiz süynüp yatanmış. Peygamberimizin kan havası yokmuş tıkşavun. Ohan Hazreti Bilal radıyallahu anh as-salatu hayrun minen nevm. As-salatu hayrun minen nevm. Namaz okudan qawdur deyip qatanraq şikepler aydıptır. İki kelimani. As-salah hayrun minen nevm deyip. Ohan Peygamberimiz as-salatu hayrun minen nevm odur azanın içinde yok. İnne de Hazreti Bilal azanın içinde aydana. Azan çıkıp bolundan sonra Peygamberimize gaşinişini aydıptır. Ohan Peygamberimiz tamam hoş ahlaklık bilen, tamam pesperlik bilen, güler yüz bilen aydıptır. Ma ahsana hada ya Bilal. Naqat owadan da aytdın deyiptir. Aydın kefin näme deyiptir. As-salatu hayrun minen nevm. Namaz okudan qawdur deyip aytdın. Binäme hewir owadan kef aytdın deyiptir. Hazreti Bilal'ın cevabını görsene. Hazreti Bilal aydıptır. Ra'aytu minka siqlatan fa ahbabtu an tamshuta ya Resulallah. Ey Resulullah, azanım çıkıp bollum. Gördüm sen havan yok. Durdum näme diysem qam. Bir kep aydeyin sen havan açılsın deyip ayttım deyiptir. Sen bir qowurjak zadın deyip ayttım deyiptir. Ra'aytu minka siqlatan fa ahbabtu an tanshuta. Ey barakallah Hazreti Bilal. Ya Resulallah, gördüm sen havan yok. Süynüp yatayım adam çekimden sonramda sen havana şık bollum. Senden bir merizlik bolupdu, sır qawlama bolupdu. Adam meriz yağdayında bir qow habar eştenni, qowdat eştenni bir havası açılıyada. Fa ahbabtu an tanshuta. Sen havana şık bolup şonu aytdım deyiptir. Peygamberimiz näme deyipdir? Ya Bilal, ic'alhu fi azanika. Şonu indemeylek erti namazda azanna hayya alel felahdan sonra qoş şon azanın içinde deyiptir. Eymin avadanlığını Hazreti Bilal'ın niyetini özle. Hazreti Bilal'ın niyetini özle. O niyeti olansan Peygamberimizin havasını açayın deyipti bir kutsi kelimeleri Huda yüreğine koyan kelimeni aydıptır. Peygamberimizde tamam hoş ahlaklığı bilen tekebbürlük bolmany. Maňa bir zat aýtýaňmy diýmäni? Maňa sen namazın adını aýtjak bolýarmy? Ýatmakdan gowdugyny aýtjak bolýarmy? Diýmäni? Ma ahsana hada ya Bilal. Naqat awdyn da aýtdyň diýipdir. Hazreti Bilal qawniýeti bolansaň ya Resulallah sen hawaňa şak bolýan niýetsin Peygamberimizde täýid edipdir. İnni demmeylek şon azanında qoş diptir. Fakat Bilal mi? Yok. Yerin yüzünü tamam Müslümanla, tamam azançıla, erti namazda azan çekellerine as-salatu hayrun minen nevm deyip, şol Bilal evvelin aydan adam, şon ağzını ökünüp hadirde aydılıyada. Her azançı as-salatu hayrun minen nevm diyenne, Hazreti Bilal'a yine soğap barıp durmalla.
Näme diýip awwelin başlan adam şo. Peygamberimiz täyid etipdir onu. Her azançy as-salat hayrun minen nawm diýse, Hazreti Bilal'ın derejesi ýene galmaly. Yerin ýüzünde her kim aýsyn. Nagat adam özü niýeti bolsa, nagat Hudaý üçin bolsa bereket bolýar. Sen şun özü bes şigijeden çürim. Şi aydan şi ýyllan çürim, dur şuna bereket. Emma ol mübarek kelime bolup azanın kelimelerinin biri bolup galypdyr. Es-salatu hayrun minen nawm diýip, hayy alel felahdan soňra Allahu ekber aýdylmaqa azanyň içine girilýär. Hazreti Bilal'ın iftiharlarından bolupdyr. Hatta ulamalar näme diýär? Mana diýin. Azan eşitip duqan, sen azançyň aýtýan zadyny aýtmaly da, emma azançydan eşitsen es-salatu hayrun minen nawm diýenne sadaqta ve bararta ve bil haqqi nataqta diýsen beter gowy bolar. Azançy es-salatu hayrun minen nawm diýenne sen şunu aýtsaň, oray diýen, gowy diýen, haq aýtýan da şunu aýtsaň sogap bolar diýipdir. Doğru aýtýan, ýekejeýiň öz ýanyňda eşitýäň, azançy da es-salatu hayrun minen nawm diýýärdi. Sen näme diýen öz ýanyňdan? Doğru aýtýan, haq aýtýan, gowy aýtýan. Şey diýsen beter gowy bolar diýipdir. Her hal es-salatu hayrun minen nawm bide mübarek bolup azanyň içine girişi boldy. Emma azanna el gulagy tutulşy. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Bilal aýdypdyr: "Ya Bilal, iza azanta faj'al isba'ayka fi udunayk, fa innahu arfa'u li sawtik." Rawahu at-Tabarani. Ey Bilal, azan çekende iki barmagyň gulagyna salypdyr. İki barmagyň gulagyna salyp azan çeksen, sesin gatanrak çykar, gatanrakdy gyýgyryp bilersiň, kän başdakileri eşitiler diýipdir. Başga seslerden farky bolup, başga gyýgyrmaklardan farky bolup azan çawr awdallyk bermeýärmi gulagyny tutup çekenne? İnsafan şeýle bolmaýarmy? Azançy elini gulagyny tutup azan çekenne, başga seslerden, başga gyýgyrmaklardan, başga bir azatlar aýtmakdan awdan bolmaýarmy? Elbetde awdan bolýar. Azançyň özi gelşäýär, awdan bolýar, azany da awdan bolýar, özi de awdan bolyberýär. Gürüňde bir mübarek bolýar. Näme üçin? Peygamberimiziň buyrugda. Ondan metergeňler, pizişikli doktorlar, alim adamlar aýdýar, danışmandlar aýdýar, bir adam hemişe gaty gyýgyrýan bolsa, hökmen gulagyna agran düşüp soňra zerer bolýar gulagyny diýär. Gaty gyýgyrýan adam gulagynyň perdesine eşitmesine zereri bar diýär. Emma elin gulagyny tutup gyýgyrsaň gulagyna agran düşmeýär, zerer de ýetmeýär diýär. Rasulullah janyň buyrugy şu. Adamçylar görmeýärmi elin gulagyna tutýar. Peygamber janyň aýdan ketişi. Allah Taala Kur'anyna goýýar, o da aýdýar da mübarek zatlary. El gulagy tutulmagy kän gyýgyrylsa, gyýgyrýan adamyň gulagyna agran düşýär, zereri bar diýär. Emma Rasulullah jan aýdypdyr, elin gulagyny tutdy azan çek, gatynrakdy gyýgyrarsyň, we zereri de bolmaýar da. Sallallahu aleyhi ve baraka ve sellem. Şeýle bir azan durşuna bir mübarek bolansaň, durşuna bereket bolansaň, durşuna gudrat bolansaň, durşuna bir diniň şuary bolansaň, haýbat bolup galansaň, Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr: "Men azana 7 sinina muhtasiban, kataballahu taala bara'atan minen nar." Rawahu at-Tirmidhi. Her kim 7 ýyllap azan çekse, qışda tomsa, milletin ızal kefini eşitip, bir hususy arada aylarda irrak aýtda, basmrak çekda, basmrak qamat diýdi. Näçdir otyň, wagtyň boldy, nämen gözdeşýän, nämen gözdeşmeýän. Milletin hemme kişinde agdan biýikdirip bilmäni, her jirek akyl, her jirek pikir bolup, hemmelerini tahammül edip 7 ýyllap azan çekse, Hudaý şoňa üstüne möhür basyp goýjakdyr, şol adama cehennemiň 7 gapsyny baglyp. Qışyn tomsyn, Allah Taalaň adyny tutup gyýgyrmaly. Musulmanlar dine gaşyn, namaza gaşyn çağırmaly. 7 ýyllap çeksen cehennemiň 7 gapsyny şondan çyn baglap goýjak Hudaý Taala diýipdir. Hiç bir adamda berekella Allah kuwat bersin, zähmet çekýän diýilmeli däl. Diýilse diýilmese Allah Taala ejrini berýär ol adamdan.
Ol Allah kuwatdan daşgary bir topor yerlerde azal kepdi eşitmeli. Onu eşitmeyen yancak bolsa azalını çekip durmaly. Elhamdülillah Türkmeniyle de katı kâniş. Huda için adan çekip şeyittirip, milletin de azal kepini götürüp de adan çekip böyle giyeceğini, kışın tomsil. Hatta bir topor yerlerde müteessefane cemaatte gelmedi de azalını çekip kalıvati. Ay barakallah. İnşallah kıyamet gününe Hazreti Bilal ile turcaktır adançılar. يَوْمَ نُوَلِّي بَعْضَ الظَّالِمِينَ بَعْضًا بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ من gurruna girsem uzak bolacak. Günahkarları, günahkar adamları bilen men koyacak diptir Hudaý Taala. Her guruh günahkarlı baham, soğa vişetýänne guruh baham. Adançylar Hazreti Bilal bilen turjak. Hudaý için bolandan soň. Emma şeýle bir kudret bolansaň 3-4 tane bir meseleler gally, onu hyzmatyna da ýetireli goý, azan gurrun kamil bolsun, çalatmyrak da bar ýanymşa. Peygamberimiz sahabalarynyň birini aýdypdyr. Men seni görýän çarwa üstüne, goýun üstüne, mal üstüne kän gitýän. Aya şeýle de azan çekeýinmi? Ýekejeli cemaat ýok. Ya ba'da olsa bir rakta ya gelecek der. Ya özümüz çöle gitýär. Ya dağda ya deryada her yerde olsun. Peygamberimiz aýdypdyr: "Fa iza kunta fi ghanamika aw badiyataka fa azanta lis-salat farfa' sawtak." Her wagtda çölle bolsaň, goýun üstünde bolsaň, mal üstünde bolsaň, ya her yerde bol, adam çekende qatanrak çek. Ay cemaata yok dip içinden çekme dipdir. Şon sen sesini insan eşitse, hatta cın eşitse, hatta daş eşitse, bağ eşitse, diri eşitse, illa şehide lehu yevmel kıyame. Şu adam sen sesini eşitip, kıyamet gün şahit bolacaklar. Kıyamet gün erhili birbirinin bidar gününne, oğul gıydı inatı bidar gününne, enatı da oğul gıydıından bidar gününne, birbirinin hakkını soramasın, birbirinin kaçıp veren gününne. Bir zat adam şayet tapsa ödünü hevur olup kuzuklap al kalacak gününne. Ey Müslüman düşüneylin bu ürünü. Ha daha şayet bolanın näme, bolmanın näme? Yok. Adam bir zat Hudaýa menne şuna şayet diýse şonu kuzuklap alınjak gününne. Oğul gıydı enatı birbirinden bidar olup hakkın menden soramasın dip kaçıp veren gününne. Şol adam için sesini eşiten datla şahit bolacak. Şonna insan hasret çekecek. Kaş men bir dat şahit tutunan bolsadım dip. Ah men bir qowdatdan bir şahit tutunan bolsadım dip. Hasret çekecek şonna. Peygamberimiz aýdypdyr, çölle de bolsaň, adam çekende qatanrak çek dipdir. Oy şahit bolsın da kıyamet gününe ki hiç şahadati yok, meger ki Allah Taala aýdanlardyr. Emma azanın sonra dua meseleleri. Dua ediliye bir topor qysga, bir topor uzak bir nahilli meselesi var. Peygamberimiz aýdypdyr sallallahu aleyhi ve sellem: "Sallallahu Taala li al-wasila." Qalu ya Resulallah ve mal wasila? Peygamberimiz aýdypdyr: "Ey ummatym, menden çirim vesileni dilen diptir." Ya Resulallah vesile näme bolýar dipdirler. Peygamberimiz aýdypdyr: "A'la darajatin fil cenne la yanaluha illa raculun wahid." Cennetin içinde 8 behiştin içinde bir derece var, en ulu derece Hudaý Taala şonu birce adamı verecek diýdi dipdir. Ve erju en akuna ana huwa. Peygamberimiz aýdypdyr, Hudaýdan umid edýän şol bir adam men Muhammed bolaryn diýip sallallahu aleyhi ve sellem. Şol tek derejany Hudaý maňa berer diýip tamam kän diýipdir. Ýyly. Femen sa'ala li al-wasila hallat aleyhi ash-şafaa. Ey ummatam, her kim sizden Hudaýa Hudawanda şol beýik derejany, şol wesilany Rasulullah'a berdip dileseňiz, men Muhammed eliňizden tutaýyn diýipdir. Rasulullah'ın wa'desi, hadisun sahih.
Peygamberimiz aýdypdyr, şonu köplerçe azandan soňram dilen dipdir. A kepmaýşy? Oglan kepmaýşy? Azan iştemizden soňram azan çekýän we eşitýän. Hudaýa, Hudawanda Peygamberimize wesilany berewer. Tamam, şu dogany da amal. Şoň içine girýäňdi. Mene hele ýoglan şak hemmemiz atanjak bilmesi. Biter bir rahatjak. Her kim şonu aýtsa, wesile cennetde bir tek derece sizni dileşiň, maňa kömekçi boluň, şu derejeni men ýeteýin dipdir Rasulullah sallallahu aleyhi we baraka we sellem. Her kim şonu Hudaýdan dilese men elinden tutaýyn kıyamatda dipdir. Bir de azandan soňra edilýän doga. İçerdemiň, daşardamyň, ahummollaň arasyndan her ýerde bol. Azan çekilip bolýar. Hudaýa Peygamberimde cennetdeki wesilany berewer. Hudaýa Peygamberimde wesilany berewer. Qysgaçyk dogaş. İki mesele qysgaçyk galy onna çalafymrak geçireýin, o ham gurrun tamam bolýar azan meselesi. Hele ýoglaň şokla näme? Bir azan çekmeýäs, bir derecelerine bir ýetmellämi? Ya bir de azan çekjek, azançy däl, azançy da ba, bir de şu derejek sogaby ýetesimiz gelýär. Bilenäm hilli bolmaly. Bir sahabalaň biri Peygamberimizden sorapdyr, ya Rasulullah, azançylyň derejeleri ýokary galdydy, bir näme etmeli diýipdirler. Peygamberimiz aýdypdyr, "Qul kema yaqulun, fa iza intahayta fasal tu'ta." Rawahu Abu Dawud. Azançylyň sogabyny aljakmy diýipdir. Hawa azan çekmäge duranna şoň aýdýanny senne aýdyp diýipdir. Azan çekip bollumy? Hudawanda diýdi Hudaýdan dile, Hudaý dogaňda kabul etjek diýipdir. Wesilany dile, iman awry dile, parahatçylyk dile, näme dilejek bolsaň dile, dogada kabul şomuga. Azan çekileni göýüňden gaflar açylýar diýipdir. Bir azançyň sogabyny aljakmy? Hawa şeytanyň ulukhan waswas etýän wagtydyr. Azan çekmäge duranna gurrun ýasyn kesesiň gelmäni şeytan agdyňa gurrun berip durandyr. Şondan mert bolup awwelin eşten azanyň ýa-da öz mescidin azanyny hormat goýsaň galanyna jogap bermäniň menen işkali ýok diýär ulamalar. Bu azan murady eşitilýär, men haýsyna jogap bereýin? Ya awwelin eşten azanyň ýa öz mescidin azany. Şoňa jogap bersen galany boýnuňdan aýrylýar. Şoňa aýdanny sen aýtsaň azançyň sogaby beriljek diýipdir. Kan adam şundan galýada. Ya zefteştip duran bolsa, ya televizyonda her zada dol. Saklamaly, ya söndürmeli. Ol kulak asman hormat goýman, aýtýanny aýtmaly. Oglan uşagymyza da terbiýet bermeli. Oglan uşagymyza da terbiýet ber. Ýygyny Hudaýa Peygamberimde cennetdäki wesilany berewer diýmeli. Ahirki de hemmemiziň soragymyz, akşam namazda näme diýip basym tekbir aýdylýar? Her namazda azan tekbirin arasynda oturulýar, gözleşilýär. Emma akşam namazda azan çykana namaz okulýar. Qala sallallahu aleyhi ve sellem: "İc'al beyne azanika ve iqamatika qadra ma yafrugul akilu min akli." El-hadis. Peygamberimiz Hazreti Bilal'a aýdypdyr: "Ey Bilal, azan çekenden soňra tekbir aýtýançaň bir wagty gözleş, nahar ýip duran naharyndan boşar ýaly. Suw içip duran suwundan boşar ýaly. Dehreti başlan dehretinden boşar ýaly güýmen oham tekbir aýtdypdyr." Bilan belje urrun Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Bilal'a veren bernamasy boldy, ýoly boldy. Azan tekbirin arasy nahar ýip duran, ýýenden boşar ýaly, içýänden boşar ýaly, dehretinden boşar ýaly. Wagt goý, oham tekbir aýtdypdyr. Bir urrun. İkinji Peygamberimizden aýdan sözi: "La tazalu ummeti bi hayrin ma lam yuakhirul maghriba." Ma lam yuakhirul maghriba. Rawahu Abu Dawud ve Ibn Majah. Azan menen tekbirin arasyna wagt goý diýdi. Emma ýene bir aýdym kefi bar. Men ummatym diýipdir Peygamberimiz, hemişe gowlukda bolarlar, akşam namaz gün ýaşandan gije goýmasala diýipdir.
Gün yaşanmayın okuyuverseler, gün yaşanmayın okuyuverseler, gün yaşanmayın okuyuverseler, men ummatym gawyň içinde bolarlar şonda diýipdir. Oham Hazreti İmam Azam mezhep başymy Ebu Hanife radıyallahu anh şundan hüküm çıkarıptır belli bolýar. Azan menen tekbirin arasyny wagt goýmaly, akşam namazdan başga wagtda diýip aýdýar. Hazreti İmam Azamyň şagirdi aýdýar: "Ra'aytu Aba Hanife radıyallahu anh yu'addinu fil maghrib ve yuqim ve la yejlisu bayna al-adhan wal iqamah, kaza fil hidayah lil marghinan." Ebu Hanife'nin şagirdi aýdýar: "Men İmam Azam Ebu Hanife'ni gördüm, akşam namazda azan çekdi. Oğum azanın yürüyüp girip oturmancık tekbir aýtdy" diýipdir. He, azan menen tekbirin arasynda akşam namazda oturmalylar o diýip fiqh Hanafi'ni çykardyk şondan diýipdir. Näme Peygamberimiz aýtdy? Akşam namazy gije goýmasaňyz bereketli gawlukda ýaşarsyňyz diýdi. Inhe bir de akşam namazy azan çekakyna tekbir aýdylýan hukmy wal qal azan meselesi. Imma mübarek Peygamberimiziň gurrüňine geleylik. Azanna buyurully, namazyň wagtyny azan menen bilmeli bolup da kıyamata çeli ýürümeli bolly. Summa aha Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem beynel muhacirin vel ansar. Peygamberimiz Mekke'den gelen, Mekke-i Mukarreme'den gelen sahabalar bilen Medineli sahabaları yeke sen menen sen, sen menen sen, sen menen sen, sen menen sen yeke dogon etipdir. Dogon molmal etipdir. Aham kime ştadı daşından gözleğinde, kime agram düşmeli? Medineler agram düşmeli daşından gözleğinde. Mekkelilerin azadi yok, bir özleri. Mekke-i Mukarreme'den şodur şuna barıptırlı, yeri yurt malı mülkleri galli. Medineliler, lebbeyke ya Resulallah, baş üstüne deyiptir. Haysi bir bilen doğan etsen deyip. Eni bir doğan yanak bolup, baş üstüne deyip, dünya ve dillerine arkadaş oluptarlar. Görün misalını ver. Mallada anne. Dini dünyalarına arka olmalı vallada. Aymın misalını görsen ayt. Peygamberimiz doğan edenden sonra Medine'deki sahabalar ne diyse gawe. İqsim beynena ve beyne ihvanina en-nakhil. Subhanallah. Ya Resulallah. Bize Medine'de oturuyas, yerimiz, yurdumuz var, bağımız, bustanımız da var. Hurma bağımız da kan. Sen bizi ol Mekke'den gelen sahabaların menen doğan ettin. Bizim hurma bağımızda böyle berdaşoları deyiptir. Ey bir iman näme? Ey can dostum, ders näme bi? Bunun kudreti imanı näme? Ya Resulallah bizi doğan ettin şöyle bilen. Bizim hemmemizin hurma bağımız var, bizim Medineli. Bizim hurma bağımız böyle yartın ona yartın bana, yartın ona yartın bana etti. Bir bizim hurma bağımız şolara deyiptir. Böyle vera deyiptir. Doğan etmedin mi deyiptir. Fekale sallallahu aleyhi ve sellem la. Yok ona çekti elhadir deyiptir. Hurma bağı özümüzün kıvasın, Huday bereket versin. Peygamberimizin gövünün alacak bolup onun doğan moliyerlerine qiyın bolmayarlığını, yüreklerinden narahat bolmadıklarını edip dağı yüze çıkarşılarını görsen ayıp. Peygamberimizi hoş edecek bolup, ha bollu biz beter begenlik. Ondan olu kan kefaytıptırlar. Baş üstüne ya Resulallah, ondan olu kan kefaytıptırlar. Bizi doğan ettin, hurma bağımızın yarısını berşilere ya Resulallah deyiptirler. Peygamberimiz yok onu edecek deyiptir. İnni kim keplese gawe? Yine Medineli kepleptirler. Fekalu tekfunana el-me'une ve nuşrikukum fis-semer. Keza fi sahihil Bukhari babul muzara'ah. Ondan Medineli aydıptırlar ya Resulallah. Yeri bizinki, hurma bağ bizinki,
Ýöne şu Mekke'den geleli biz doganmolukda şu doganymyz biz bilen bire kelemeli yerin kellesin suwarmaly bolanna suwarsyn biz şoň miwetini deňje böljek dipdir. Ýarsy Mekke'den gelen doganymyňky, ýarsy da özümiňki. Odal hurma bağı berjek diýwatýlar. Ona Peygamberimiz etmedi. Yeni Medineliň özleri Peygamberimiz aýdypdyrlar. Ay bir kömekleşdirle biz hurma miwaň ýardym berjek diýip. Peygamberimiz döwrüni wezäp فأقرهم على ذلك بولجق قود يبتر iki tarafta eştellerine näme diýipdirler فقالوا سمعنا وأطعنا ya Resulallah emrettin baş üstüne göz üstüne diýipdirler سمعنا وأطعنا aýtdyň eşitdik tamam boldy göz üstüne diýipdirler baş üstüne diýipdirler bize kömekleşeriz bizi miwamyzyň dogry ýarsyn bereriz diýipdirler. Baş üstüne ya Resulallah diptirler. Medine'deki sahabalar olan adına ayalaryny Kur'anyň delillerini okuyuversem uzağa gitjek. Ey jawan mümin musulman dogallar. Ey hacı dädeler. Allah Taala Mekke'den baran sahabalara muhacirun dip at beriye. Yani yurdunu öpürüp iman yeretip Medine bardılar diýdigi. Ve Allah Taala Medine'li sahabalara näme at taqammolsa gowy. Hud Allah Taala öýdi Medine'li sahabalara Ensar at taqypdyr. Dinin kömekçisi diýdigi. Resulullah'ın kömekçisi diýdigi. Dinin arkası diýdigi. Hudaýa at taqypdyr şolara. من المهاجرين والأنصار الله تعالى أتقدر مدينة أنصار أتقدر يعني دين أرقصدر بلر ديدي onlara muhacirun diye Mekke'den Medine barallar diye emma bular da medeniyun diýmenler ensar dipdir dinin arkasy bola dipdir. Ol Medineli sahabalar şaýyn ders alaýyn görüpdirle bir fursat bir wagt bilen eline gelipdir. Bu fursat elin gitse şayet hiç wagt gelmesin. Şayet bu fursat elin gitsin ve hiç wagt ewrilip gelmesin. Senança kan wagtlar, kan fursatlar elimize gelinden soňram ewrilip gelmeýär. Bular şonu gow bilipdirler. Fursatyň kadryny bileyli. Eger bu fursatyň kadryny bilipde, eger şu imtihanyny piruz bolsak, Medineliň pikrişi. Olar bilipdirler. Eger şu imtihanyna, haýsy imtihan, hemmemiz imtihanyň içinde dünýede bir nefer saglyk bilen, bir nefer meriçilik bilen, bir nefer malynyň känligi bilen, bir nefer malynyň azlygy bilen, bir nefer ilim bilen, bir nefer bazarlyk bilen tamam imtihanyň içinde biz imtihanyň içinde we bularda Hudaý bize imtihan edip iyi berdi. Eger şunny piruz bolsak, Hudaýyň rizaýety we cennet alarys biz diýipde mert bolup turupdyrlar da. Bilipdirler ola hakykatan mal mülke dayanyp bolmaýar, obudallyga dayanyp bolmaýar, jahy mensebe dayanyp bolmaýar. Bilipdirler dayanmak fakat imana dayanyp bolýarligini. Bilipdirler ki Rasulullah hoş bolsa şoňa dayanyp bolýarligini. Bilipdirler ki eger Hudaýy hoş etsek şoňa gaýym dayanyp bolýarligini bilipdirler we amal etipdirler. We otupdyrlar. We şondan mäherde ruhlar şaht bir cennetde şolan ruhlary. Hud Allah diýär Qur'an-ı Kerimde. Ve kullan wa'adallahu al-husna. Tamam sahabeler cennet bilen bu işleýär Hudaý Taala. İmanna dayanıpdyrlar, otupdyrlar. Malyna mülküne dayanmandyrlar. Bir imtihan mını mert bolaýlypdyrlar. Mahdum Ulişanyň aýdýan adamlar şu kulak asyň. 10 kat öýüň bolsa demir qaladan, 10 kat öýüň bolsa demir qaladan, ajal tafar emir bolsa Allah'dan. Hakikat yüz döndürmez biladan, hak rızası bilen başa daş gelse, berekallah Mahdum Ulişan. Hakikat yüz döndürmez biladan, hak rızası bilen başa daş gelse. Mahdum Ulişan näme diýär? Çyn erk adam musulman Hudaýyň razyçylygy bolandan soňra kellesine daş da gelip degse, mert bolup boýnalyp oturar diýipdir. Hakikat da bula.
Hakikat eğer yüz döndürmez beladan hak rızası bilen başa daş gelse, çın erki adam Hudaydan gelenden soňram şol imtihanın içinde Hudaýyň hoşlugy bardygyny bilenden soňram mert bolup oturar öwünde diýipdir. Bular mert bolup oturupdyrlar. Bular şonu bilipdirler ki şu wagt şmahl fursat qadryny bilsek cennet aljaklygyny. Hemmesi de geçip gittiler şolan. Şu zamandaki Yahudiler de geçip gitti. Şu zamandaki Müslümanlar da geçip gitti. Sahabeler de geçip gitti. Hemmesi geçip näme 1400 yıl üstünden geçipdir. Emma iyidini görsene, yine 3-4 dakika vaktimiz var. Emma iyidini görsene ey mümin Müslüman, Resulullah'ın terbiyet veren insanlığın gurrunu görsene. Gurrun näme boldy? Horma wagda böldüydile, Peygamberimiz de böljek däldi. İdinem boldy, kömekleşmeli boldy, miwany böleşmeli boldy. Ahir maslahat şu boldy da hawa miwa wagt bolupdyr, bölüşipdirler. Mekke'den gelen sahabalar Peygamberimizin yanına gelipdirler. Ya Resulallah, biz Medine'ye geldik, bir insanlığın arasına, bir aziz adamların arasına, bir muhterem kadırlı imanlarına kaim adamların arasına geldik. Bula azıcık malları olsa bölüştüler. Bulan malı kan olsa bize kan verdiler. İyiydi. وَلَقَدْ كَفَوْنَا الْمَؤُونَةِ وَأَشْرَكُونَا فِي الْمَهْنَةِ رواه الإمام أحمد. Ya Resulallah, bulan ozal vaadesi şidi, bize keletmelidiler, bize fuartmadılar, bize artmalıdılar, bize işletmelidiler. Emme işletip olya, bize işletmediler, ahırda miwan yardım bile verdiler deyiptir. Ozal vaadesi şidi, bize işletmelidir. Bir kömekleşmelidik ve miwan yardım bölüşmelidik. لقد كفونا المؤونة وأشركونا في المهنة. Köplerçe işlerini özleri etiyale deyiptir. Yine miwan yartını verdiler. Hatta laqad hasibna en yezhebu bil ecri kullihi. Subhanallah. Ya Resulallah, bize yalta adam ol qallık hemme soğadı Medine'li Allah deyiptirler. Hudaýyň hoşlugyny Medine'li tapdy. İşlep birimi bizi derece kadar eyliydik, etmediler. Miwanda yardım verip otuyla deyiptir. Sahip olur mehtaçlara nan versen, bir acı doyurmak, hacdır yarallar diye mahdum oluysan. Hac, düýbüňde hac var. Fakir adam, bir acı doyurmak, hacdır yarallar. Hacdır yarallar. Düýbüňde hac vardır. Olar iman, din hakikatini düşünüpdirler. Asude kerdene deli bih az alfirakat bih her menzeli diye Hazreti Sa'di aleyhirrahme. Bir qarib adamın göwünü alıp şon hoş etsen, bir qadam adyp müňreket, bir qadam adyp müňreket, bir qadam adyp müňreket, bir qadam adyp müňreket edip haja gideninden ne gowdur deyipdir. Qadam be qadam namaz oqyp piyade gidenden bir çyn fakir adamy Hudaý üçin sadaka berip ewe düşeniň gowdur deyipdir. Bir mertle beydik geçiripdirler. Oham o sahabalar utançda qallyk, ay biz nahilli bollyk deyip basymja kana mukusuhum yasiran fi buyuti ihwanihim thumma basharu al-amala. Basymlykda özleri Medine'ye girip, bazara girip, tijarete girip, kärgerlige girip, hammalçylyga girip, taýhançylyga girip işlep her gaýsy Mekke'den baralladı, özlerinden şim öý haýat satyn alıp öz başyna dogollukları ganypdyr. Emme her gaýsy özlerinden şim ýuwaş işlep öz başyna öýler alıp öz başyna öýli bolup galypdyrlar. Inha bir de Peygamberimiz mübarek Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve baraka ve sellem Mekke'den gelen sahabalar bilen Medineli sahabalary ýeke dogun Medineli sahabalarda mert bolup baş üstüne ya Resulallah diýip de olaň öwünde durup da dünýä ahir gününüp insanlaryň gurrungy boldy. İnşallah indi kefde Resulullah janyň pät gurrunlarının ýygyny Hudaý Taala köplediginden hyzmatyny ýetirer inşallah.